Aý sypjyk. Gele ala. Kömekleşelim-de. Dostum men saňa. Bir baslyk, boşluk, bir boşluk, bir baslyk. Dur. Eşitýäňmi sypjyk? Ha. Kadyr akgam altyn döwrümiz men şu kösenip berip, şuň eşigini gelip işläp bermeli adam da bilýäňmi şony? Işläber gelişýär saňa. Senden gerek şo zatlar, senden gerek. Jaň etdim ha elli azdan ýa. Zor özüm bar gitmäkäm kömekleşjek diýdim ha. Seň eden kömegiň bolarmy? Kadyr ikiňizem bir adam aý. Senem bar ana işläber-de i. Aýlyk alyp otyrsyň, hökman oturyp almaly dälsiň. A sen azajyk işläp gara deriň zadyny akdyryp, gara gara tank ýaly bolup bilýäňmi? Aý özüm bilerin o zatlary özüm Deriň bilerin. aksa agyrýaň. Gowy derläp işleýäň, agyrýaň şonda. Çypa neriň oýnama bar. Bar. Neri? Men bulara masana wapşe de alsana. Ya kella gaýdyň, bassyk diýip, bolandan sen bassyk. Bar, Kadyr, Sen bassyk, sen sen işden bassyk, ýörýäň, sen şu- bassyk sen o. Aý Orsjan iyi Ahmetjan men saňa gara. Nirä gitjek diýseň mesele ýok ýa iberer ýaly etýän men Hytaý bolsun, Boldy, Türk boldy. bolsun, Orsýet bolsun. Gidelim-le. O näme edip durarsyň we? Näme deýin sen ýok a ýok özüm işit bar boşluk. O kim bar? Boşluk bar boşluk iyi bassyk. Ha bolman şonda başga kim bolsun aý o. Ýaňky kim aý? Aý ýaňky neme o Hytaýa gitjek diýip geldiler ol. Ozan gitýänçäň işläber diýdim men oňa. Indi menem işlemelim bärde. O iş ýasyn gelse işläber, iş kän, dostawka bar, o bar. Indi häzir men bar-a işim çalyşmaly tüm Men oturýardym aslynda bärde. Men şu wagt orunbasarym oturtdym-la. Bolýa. Gowmy? Aý näme gijä galýaň? Näme gijä galyp gelýäň? Sen özüň ir gelýäňmi? Bu kim aý? Orunbasarym dos men ýok wagtym şul oturýar. Hä başlyk orunbasar bolýaň häzir. Aý boş basar. Ir o giç geçýän men şu tak. Men başlykdym öň. Osaň neme-de ökde bolansoň. Otur, otur. Men düşündim, menem dostawşik bolmaly öýtýän. Ýo, ýo, dostawşik etme. Oturma sen, oturma dik dur. Kirin geçe. Aý bu kim indi? Oglan Orsýete ýa-da Rossiýa barýar. I. Rossiýa ýa-da Ors. Nähili boldy? Aý ikisem şowurýar oň. Karoç bir ýeke gitjek bolýar, diňle şuny. Dostawkalary özüň etýäň dämi? Bar, Kadyr aka, gapyň daşynda ýapsana bar, gumuň çek. Men özüm bilerin ony. Ýa, gep çygy aýrylsana sen. Aý drasti, orsuň sen. Zdraste, hawa. Neme, bir ýere gitmekçimi sen? Da, Rossiýu haçu. Näme çu? Rossiýu haçu. E, pa türkmenski ponimаю. Hawa. Aý, şeýle türkmençe geplese agzyň köpürjik ýatdylar, orsça geplejek bolup. Pikir etdim. Siz hemme ýurdy ugratýaňyzlar, menem orsça gepläp otyryn-a. Rossiýadan Russiýa geçip bolýarmy? Jam jijim geçip bolýar özüň emma apýaça bir oňatça orsýatça çaga ekeniň-ä sen. I. Dokumentleň barmy zagram pysyrdyň? Hawa, hawa, meniň dokumentlerim bar. E boldy bu zatlar Kadyr janyň görýärdir daş etde döwýä. Onuň dostawşik dämi Kadyr akga? Men-ä düşünmedim haýsyň başlyk haýsyň orunbasardygyny. Näme oňarýa ol? Jan jijim o dostawşigem bolsa bar-a. Seň dokumentleňi özem uçup gidip bilýär oň ýaman köp bilmiş ol. Ýere bakardan ýer korkar diýýär-ä. Dokuz açar ýaly ol hemme zada bolýar ol. Gaz açar diýýär-ä bilýäňmi? Şon ýaly şol. Bolupdy jigim. Tanşanyň şat, nesip bolsa seni hökman uçurarys, arkaýyn bol. Şul oglan oýnaman şu nemäni dakyp berenok, men şu wagt oýnamak üçin oturamok. Siz ýaly ençeme adamy uçurdym men. Tanşan örän şat. Bolup bolupdy Gaýrat jigim. et, ugratsaň ýöne ki ýabyň gyrasyna geçip baraý, ejemjan, ejemjan uçurmadylar-a diýip aýdym aýtdyrmasaň bolýa. Ýok-a, biziňki diýen.